Kafesi açylan oğlum. E kafe açtım diýen welin garbançhana ýaly neň o. Kofe da o. Ay Näme içjek? ýaljak kiçi ýerlere men gelemän o. Bir karar diýseň ullaka restoran gözüme gelýär o. Kiçi diýip göwnüňe ýeten akla o. Men bara zawtraki Seulda obedimem New Yorkda edinip ýören oglan bolamsoň bara ondan bu jagaz zatlaň oýnan atlamanlar. Ýa agşamyňam palmady ugraşa geläýen bolanokmy? Eý men bara ujunma Piliň etinden pitsa iýenler üsti kömelek gül. Bam bäride. Taparys saňa gerek bolsa. Bar onda ugra. Eý, şu takda iki sanak duz nämä gerek o? Duz däl ho, ola bu duz, bular şeker ho, sen nätdiň? Şeýlemi ýa? Näme şu zatlar bilmeýändir öýdýäň. Men seni barlap görýän o. Dukujygam goýýaňmaý bäriňe. Koloniýa, ö, koloniýa, eliňe sepilýär, üstüňe sepip oturmasana, masgara etdiň-aý. Aý, seni barlap görýän-ow men, şuň koloniýadygyny bilmeýändir öýdýäňmi-ow? Bir topar duhy zawodlar meni şu öz butiklerine çagyryp otyr Milanda. Ylgasana kän gürleýäň sen. Be. Neme, ýaňky diýýän-ä bolanok. Näme boldy, Palma kafe? Piliň eti bar. Ha. Kömelek gutartdyrlar. Aý, kömeleksiz piliň etini ýerin o, men o ýekesin o. Ewaý. Ekspressam 8 manat, kapuçinam 10 manatmy? Hä, göwnüň ýetenok, şu taýdan arzan ýerem ýok. Pizzaňam 30 manat. Hawa, işleklem 40 manat. Aý on ýaljak arzan zatlar men iýmeýän-ä. Meň o, ýöne zawtryňa birki million gidip dur-laý. Ýöne saboý edäý, çagalar iýerlaý. Çagalara işleklijik, bilinjikden iýdireýin o frukta ulja. 20 manatdan eken welin. Saboý etmez ony özüm dostawka edäýerin sen baryber öýe arkaýynja. Boldy, boldy. Nesip etsin palma kafeňem.